haçanna dost seniň duşmanyň bolanna. Oglanlar soňky döwür, bäge gornanakmy? Soňky döwür, ay barmyş. Ýok. Döwür. Gruppadan ýazalýanna näme diýse sowradynan? Aňas boran näme diýip? Bäge gowmaýardylar, janyň sagmy. İş şu, nerede gornan okla? Kırmızı oglanlar jan gelýär. Oturun bolýar. Oglanlar mekan soňky döwür bar, gatyp gapdyr, bäsma pul tutarly bar eken, biz metrama. Walla Sen aýtmasan ay dost, bara mekan gatyp gapdyr, maşyn jaýatda bile öňkü mekan ýok onlara. Oğlanlar vapşata şunu tanalayan travmal bölsölay, tanayanam ýok, oşonlay vapşa krukdan aýralyň, oşonu. Owa dostlar bir gaýrat et. Üç tanak dostum var diýdim, ama şogat bile iyi biçip otursa. Şolaň bir ejesin bar, bir käbä uğratjak bolan ýakyn wagtda bir gaýrat et. Üçsiniň hem ejesiniň resmi lamanyny uğradaýyn. Bir gaýrat et, kömek edel olaram bir dostuma da. Bolýa sag bol. Bak şartyň da diýamam gowsowadym bar onuň aýa. Zapski de oturan eken ha. Uğradaýyn gruppa. Adaletin yok, dünya ait näme üçin? Algaýalar mırdygyň çarag üçin, ganaýa üçin ay kim üçin? Amen malfeit gejek bolýan sen üçin. Adaletin yok, dünya ait näme üçin?